Gepleyer Azatlyk Radiosu. Habarlar gündeligimizde başlaýarys. Birleşen Ştatlaryň we Ortaýa prezidentleri Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasyndaky çykyşlarynyň öňe tirasynda Siriýada we Ukrainada dowam eden konfliktler bilen baglylykda tankydy çykyş etdiler we bu ýurtlardaky durnuksuzlygy tutaşdyrmakda bir-biriniň hökümetlerini aýpladylar. Ýokary derejedäki bu syýasy duşuklar barada has jekmejek maglumatlary habarçymyz Aras Perweşden dinläli. Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň eden çykyşlaryna Amerikan prezidenti Barack Obama bilen Rus prezidenti Vladimir Putin Siriýa we Ukrainada dowam eden konfliktler sebäpli birigi tanqytladylar. Moskwa görükdirilen tanqytda Obama Siriýanyň prezidenti Beşar al-Asady goldaýan ýurtları ýargardy. Amerikan prezidenti şeýle diýdi: "Käbir güýçli döwletler halkara hukukyna karşı hereket edýärler. Demokratik prinsipleri we adam hukuklaryny bozýarlar. Bize hem biýdürgünçiligi arzydan aýyrmak üçin bular ýaly çäre gerek diýilýär. Bu logika boýunça biz beýgünä çağalary bomba taşlap köpçüklerin qıryan Beşar al-Asad ýaly tiranlary goldamaly" diýip Obama aýtdy. Ol soňra hem Siriýadaky konfliktiň soňlanmagy üçin Washingtonyň Ortaýa şeýle hem Asadyň beýleki ýarany Iran bilen hyzmatdaşlyk etmäge meýilligini sözüniň üstüne goşdy. Ýöne uruş şahtaky her bir çözgüt Asaddan daşlaşmaga görüktirilen gödäwçilikli geçişi öz içine almaly. Obama'dan sonra çıkıp gepleyen Putin, İslam Devleti asli jeňçilere karşı seweşde Asadyň hökümeti bilen hyzmatdaşlygy reddetmegi uly ýalňyşlyk diýip atandyrdy. Biz İslam Devletine we Siriýadaky beýleki terroristik guramalara karşı Prezident Asadyň ýaragly güýçleri bilen Kürt gaýtawylynyň başga çyndan seweşýän adamyň ýokdugyny kabul etmeli Putin belledi. Rus prezidenti Washingtony Asadyň karşıdaşlaryny ýarag bilen öpçünetýänlikde aýplap, bularyň soňra İslam döwletiniň jeňçilerine goşulýandygyny aýtdy. Ol şeýle hem Libyadaky we Irakdaky durnuksuzlyga Birleşen Ştatlary jogapkar etdi. Onuň çaklamagyna görä Libyada Muammer Gaddafi'niň häkimet başyndan aýrylmagyna ýol açan Amerika tarapyndan goldanan hawa hüjümleri. Putin şeýle İslam döwletiniň jeňçileri Iragyň öňkü harby işgärlerini, Libyanyň eskerlerini, şeýle hem aram Siriýalylary öz içine alýar diýdi. Obama bilen Putin Ortaýatyň 2014-nji ýylyň martyna Krym ýarymadasyny Ukrainadan basyp almagy barada hem özara çakmışdylar. Obama topragy basyp almak, Ortaýatyň bu hareketine halkara arkalaşygy tarapyndan aýgatly jogap bolmasa, dünýäniň beýleki ýerlerine ekspansionizm oduny tutaşdyrar diýdi. Biz Ortaýa bilen Ukrainanyň arasyndaky çoň we çylşyrymly taryhy ikrar etýäris. Ýöne öz başdaklyk we toprak ötewligi elhenç ýagdaýda bolulanyna bir setde gözläp durup bilmeriz. Bu iş hiç bir netijesiz Ukrainada bolsa, ol bugün şu ýere ýygnanan her bir ýurtda bolar diýip Obama aýtdy. Amerikan prezidentiniň aýtmagyna görä Washington Ortaýaty çetleşdirmek islenok. Ukraina krizi sebäpli Moskwa gönükdirilen Amerikan sanksiýalarynyň maksat serhetleriň täzeden çekilmeginiň öňüne almak. Bu iş sowuk uruş döwrüne dolanmak arzuwynyň bir bölegidel. Putin hem Kremlin hemişeki aýplamalarını gaýtalap, Birleşen Ştatlar öňkü Sowet Soýuzyna degişli ýurtlara revolýusiýa eksporterleýär diýdi. Habarçymyz Aras Perweşiň maglumatlaryny dinlediňiz. Habarlar öndeligimizi bildirişmez bilen dowam etdirýäris. Azatlyk Radiosu Türkmenistanda işlejek fotojurnalist gözleýär. Biz bilen işleşmek isleseňiz Azatlyk Radiosu bilen e-mail ýa telefon arkaly habarlaşyň. Elektron poçtamyzyň adresi hat e-mail belgisi azatradio.org. Moskwadaky telefon nomerimiz 7-926 236 0455. Azatlyk Radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlek bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Yeketek radiony Azatlyk Radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepleyer Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris.
Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 70-nji sessiýasy New Yorkda öz işini dowam etdirýär. 28-nji sentýabrda, ýagny baş assambleýasynyň esasy maslahatynyň birinji güni öňünden kesgitlenen resmi tertibe görä çykyş edenleriň arasynda Türkmenistanyň prezidentiniň çykyşy hem göz öňünde tutulupdy. Emma Gurbanguly Berdimuhammedow çykyş etmedi. Has çekmejek maglumatlary kardeşim Merdan Sariýewden diňläli. Türkmenistanyň prezidenti Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň çägindäki umumy çykyşlaryň dowamynda çykyş etmeligini hiç ýyl söz sözlemedi. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow BMG-niň baş assambleýasynyň New Yorkda geçýän ýubiley 70-nji sammitiniň dowamynda 28-nji sentýabrda çykyş etmelidi. Detlapky sanaga görä Türkmen lideri Duşenbe güni umumy çykyşlaryň öýländen soňky geçirilen sessiýasynyň dowamynda 14-nji bolup Kenýadan soň çykyş etmelidi. Emma BMG-niň öz resmi saýtynda şol gün çykyş edenleriň sanawynda Türkmenistanyň ady ýok. Sol sammitde gatnaşan jurnalistler hem Gurbanuly Berdimuhammedowyň 28-nji sentýabrdaky öňünden planlaşdyrylan çykyşynyň bolmandygyny tasdikladylar. Gurbanuly Berdimuhammedowyň näme sebäpden çykyş etmänligi barada häzire çelini resmi derejede hiç ýyly maglumat berilmeýär. Sol bir wagtda Türkmen mediasy prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň Amerika eden iş taparyny tamamlap 28-nji sentýabrda agşam ýurda dolanandygyny habar berdi. Sol pursat Türkmenistanyň beýlik resmileriniň prezidenti BMG-de eden Goşudurnakdaky taryhy çykyşy bilen gutlandyklary barada maglumat berilse-de, haýsy çykyş barada gurrun edilýändigi aýdyňlaşdyrylmady. Gepin gerdisine ýatladyp geçsek, Gurbanuly Berdimuhammedow 25-nji sentýabrda BMG-niň durnukly ötüş meselelerine bagşlanan sammitinde çykyş edipdi. Emma welin Türkmen lideriniň 28-nji sentýabrda umumy çykyşlaryň dowamynda planlaşdyrylan çykyşy bolmady. Azatlyk radiosynyň Türkmen prezidentiniň öňünden planlaşdyrylan çykyşynyň näme sebäpden başa barmandygy bilen gyzyklanyp, bu uğurdan Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginden kommentariýa almak synançyklary şowsuz gutardy. Kardeşim Merdan Sariýewiň maglumatyny dinlediňiz. Gepliýär Azatlyk radiosy habarlar öndeligimizi dowam etdirýäris. Owganistanyň hökümeti howpsuzlyk güýçleriniň Demirgazy Owganistanyň Gunduz welaýatyna Talibanyň söwüşçileriniň elinden gaýdyp almak boýunça hüjüme başlandyklaryny habar berdi. 29-njy sentýabrda Gunduzda baran täze güýçleriň operasiýa başlandyklary aýdyldy. Gunduzdaky soňky ýagdaýlar barada Owganistandaky habarçymyz Şamirdan Gulumradynyň maglumatlaryny dinläli. Owganistanyň Milli Mejlisiniň Gunduz welaýatynyň agdasy deputat Nazary Türkmen Gunduz welaýatynda häzir ýagdaý näme? Dün talyplar Gunduzyň şäheriniň hem ýerini basyp aldy. Alandan soň o ýerde banklary, halkyň tylla satýan dükanlaryny, ketdeleriň üýlerini hemmesini talap, halkara masa öldüren döwleti adamlardan çemeniň ortasynda getirip gözünden maňlaýyndan atyp öldüren daktar, aýal daktarlary balnisalarda, şepahanada olar öldüren top halklar ölenu mallaryny aldyranlar. Jeňçilere garşy awgan güýçleri harby operasiýa başlaýar diýip resmiler aýtdy. Harby operasiýa başlandymy? Başlandy. Şol Kunduzyň öz ýerli polisi, urdu milli askerler özleri başlady. Hali daşardan kömek barıp, onlara ýardam edip başga ýerden gelenler hali ýetişip bilen ýoklar, barıp bilen ýoklar henüz Kunduzda. Kunduzyň öz halky şu öz polisleri uçdy bir az öňe gitdiler. Hökümet awal bir plan alýar, plan alandan soň bir Katar berýär. Her ýerde durýar, ýolda hem baglandy da biraz müşkiller bar, baglandy ýolda barýonlary diýip urdy talyplar öňünden çykyp baglandy bir ýerde ýolam haraplapdyrlar, ondan aýlyny ötýärler. Döwletiň işi biraz agyr göçýärler, agyrrak ýürýärler. Owganistanyň gorunmak ministrliginiň sözçüsi şu gün eden çykyşynda şu hüjümçileriň arasynda Merkezi Aziýaly jeňçileriň Özbekistanly, Tajikistanly, Çeçenistanly militarlaryň bardygyny aýtdy. Şu Gunduz şäherine hüjüm edenleriň arasynda. Siz hem şunu tasdiklaýarsyňyz, barmy şeýle ýagdaý? Dün bir kança şüýşeleri garalan içindäki adamlar, oturan adamlar görünmez ýarak maşinlerde Gunduzda gelipdirler. Olar ne surata düşmene goýum, ona da halka ýakynlaşýan motorlarynda şäheriň içinde aýlanypdyrlar bir kança gedek. Şolary
Özbekler uçuşçuna ya Tacikistanlar deyip fikir ediliyor. Olar başka Afgan talıplar yana halkın ortasında gelip gezip geplen bir iş edeni yok. Türkmenler hem Gunduz vilayatynyň 4 etrafında hem Gunduz şäherinde kowçun bolup ýaşaýar. Türkmenleriň ýagdaýyndan habaryňyz barmy? Türkmenlerden şükür hiçbirinin alaçelle burnamı ganan yok bu uruşta. O yerde Amir bir howzanyň kettesi Mawin Saly dün köprak uruşam şol etdi. Türkmen özümüz bilen öz Türkmenimizden olam çıktı özünü meydana howaya çıktı. Aňyrda nebi kumandanam öz ýerinde ertidirim uruşdy. Oňam barlykda oňa da meşat bolan ýok. Billere şükür ne üýlerem talan ýoklar, hiç biriniň talan ýok. Hatda Mawin Salynyň öz ýamşyl talyplaryň içinde galypdy, üýüne barıp talap rakam bir işden ýoklar şükür. Köp ýaxşy waziyetler, hiç birisine Türkmenleriň mantykasyna, bir mantykasynda talyplar baý köpräk oturan ýerinde talyplar hatda köçelerinden aýlanyp ötmäpdirler. Awgan güýçleri Gunduz şäherini ýerine gaýdyp alyp biler diýen umydyňyz barmy? Şu terk wagtlar aslan bizi şuň alar diýip umyt etdik, bugun bolmady. Ertäçelin bular talyplar bular Gunduz şäherinden çykararlar. Söhbetdeşligi geçirip azatlygy ýetiren Kabuldan Şaýmyrdan Uly Murady. Gunduz vilayatynyň yerli geňeşiň deputaty Nazary Türkmen bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgalaryny we fotoseriýelerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salaýymyz Azatlyk radiosy. Gepliyer Azatlyk radiosy. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň Liwap vilayatynyň ýaşaýjysy Azatlyk radiosyna jaň edip öz maşgalatynyň ýüzüýüz bolan kynçylyklary barada görüň berdi. 43 ýaşly Maral özüniň üst çağanyň ejetidigini we öz çağalary bilen öýsüz galandygyny görüň berdi we eferde çykyş edip türkmen häkimetlerinden öz hukuklarynyň berja edilmegini soramak isleýänligini aýtdy. Kardeşim Merdan Saryýewiň geçiren söhbetdeşligini dinläli. Maral, siziň anyk näme meseleňiz bar? Men de vilayatynyň Türkmen Awat şäheriniň ýaşaýjysy Hedret Kuly we Maral. Men 1996 ýylda durmuş gurdum. Ondan bilen 3 çağamyz boldy. Ol başga bir aýar bilen menden birlikde gedip, ondan hem çağalar bolan näçe 2009 ýylda meniň bilen nikahyny bozmak üçin Türkmen Awat şäher kadiýetine talabarda bilen ýüz tutýar. Kadiýet meni çağıryp talabarda bilen tanış etdi. Men hem öýümden çağalarym üçin kotarlyk hakynda bilen üçin emlaklarym aýryp almak üçin kadiýete talabarda bilen ýüz tutdum. Adamym maňa öýden taýyn bermejek bolup, kotarlyk hakyny tölemejek bolup, iki uly çağalarym elimden alyp, küçüğüm bilen meni köçäge goýdy. Men hem şäher kadiýetine talabarda bilen ýüz tutdum, ýagny öýümden taýyn alyp bermek hemde çağalarym almak üçin hemen olary kotarlyk hakynda bilen üçin emlaklarym aýryp bermeklerine Türkmen Awat şäher kadiýetine talabarda bilen ýüz tutdum. Türkmen Awat şäher kadiýeti meni doly kanagatlandyrdy, olar çürgütler çykaryldy. Men döwlet taýyny dol söyledim. Emma çıkarılan çürgütler hiç ýerine ýetirilmedi. Kagaz ýüzünde galdy. Maral, men sözüňizi böleýin, şu kadiýetiň çözütinde anyk näme diýilýär? Kadiýet anyk näme diýip çözüt çykardy? Şu kadiýet şu öýüme Türkmen Awat şäheriniň şadynda köşetiniň bir 36-njy taýyna ýazgar goýmaly we öýüne girdilmeli diýip çürgüt çykaryp berdi. Hemde 3 çağ üçin kotarlyk hakyny diplemeli diýip kadiýet maňa çürgüt çykaryp berdi we şolar ýerine ýetirilmeli talap etdi. Indi soň siz aýtdyňyz, ol näme durmuşa geçmedi, kagyd ýüzünde galdy diýip. Ol näme üçin beýle boldy? Näme üçin berja edilmedi kadiýetiň karary? Kadiýetiň karary şu ýerde öýüne girdilip berilmedi bilen. Soň ol men prokuratura arza ýazdım da şu öýüne talmaýanlygy barady. Yo, indi Maral, näme aýdyňlaşdyrmak üçin kadiýetiň karary ortada äriňiz sizi öýe salmady we çağlaryňyza tölemeli haky tölemedi, şeýlemi? Resmi karar bolanyny garamyzdan. Soň öýüne salmady. Men şu mesele boýunça Türkmenistanyň baş prokuraturasyna arza ýazdym. Olar meniň arzama teretmekli üçin Türkmen Awat şäher prokuraturasynda işimi alyp bardy. Ol meni çağıryp senin işin kadiýetde de hem almak var eken diýip prokuraturada arza ýazypsyň. Senin işine
teretmeklik kavşırdı. Köp yerlere arba yarıp yürüne bağırır senin için bir sürünel olya. Bir senin arbağa teretmeyer bir cevap verdi. O sebebi näme üçin sebäbini düşündirdilermi näme üçin seretmejekdiklerini? Sebäbini düşündirmediler. Şöyle yazdı. Sen bağırır senin için bir teretmeli. Bir de kavşırlar. Bir de senin için arp barcakta bir cevap verdiler. O resmi görünüşde bir yazmaçı şeýle jogabı barmy ýa-da dilden aýdylan zatmy bu? Yazmaçy ýazyp bermediler. Teretmeýär sen arbaňa diýip goýberdiler. Soň men şol arada hormatly prezidentime de arz etmek üçin Aşgabat şäherine gitdim. Öýle ýerine çağalarymy görmek bar. Arz etýärler bar ýerine ýetirilenokdy. O soň? Olar meni sakladylar, organ işgärler, prokuratura işgärleri. Ve Türkmenabat şäheriniň içinden bir köne jaýlardan bir otog bereli, sen şo ýerde ýaşa. Ýetmäňe döwlet tarapyndan bir otog berildi. Soň men ol berilen bir otog jaýda ýaşamak şerti düýünden ýok. Ne aşgana var, ne de hammam var, ne sadetkana var. Ene bir otogda. Onuň näme diwarlar, gopdur, aýnasy, kapsy, çüýrek giden tahtalary. Şuna soğuk böyle yarına da nörmeyecekten dolu. Tokam yok, elektrik toğu yok. Onu ödüm çektirdim. Sonda da ben şu şerke rabi oldum da gaynan boda kötüde alamdan bir otoğul caydıp rabilaştım. Sadece sonda yaşa otuyorum da. Cayın bir vurçundan nahar bir sürümde uçun kartili kötürttüm. Elinizde de çağırlarınız var. Doğru değil mi Maral? Avu. Şu iki ulu çağlarım akasının yanında. Bir kişi çağlarından öğrenimde de. Pulum yok. Çağlan bilen nahar bitirmeli. Şu ulum içinim kotarlık hakkını diklat vermeyeni sorayan, haş edin. Şu ulum için yere bir çoğu verilmeyeni sorayarım. Türkmenabat şehirinin sadece köçesinin bir yok kalsın ki cahilinin önkü öyünün tüten 7 otoğlu 10 tutuklu bağlı bakcalı giyin boğuluyum var. Häzirki döwürde şol öýün boşdy. Adamynyň däş otoğlu ikinji aýalynyň öýünde iki uly çağalarym bilen ýargyda durup ýaşaýar. Şadende köçesiniň bir ýok kalsyn ki häzir boşdur. Ol adamynyň adynda haçanda meniň bilen nikahyny bodandan soň ol indi dawa etmesin bul diýip men öz adymdaky jaý ejetiniň adyna geçirdi. Häzir o ýerde hiç kim ýaşanok, boşdur. Eger men munyň ýaly adalatsızlygyny bilen bolsam kabetim, munyň ýaly adalatsızlyk işleýändigini bilen bolsam onda men kabet ardan etmezdim. Üç çağamalarımda giderirdim de. Bu ýerde hemme iki uly çağalarymdan aýryldım. Çağam bilenem kıyın şertde ýaşap oturum. İçerden sana öý berilmeýär, öýüm boşdur. Şundan kıyın ýagdaýda kaldım da. Şonuň üçin arz etsenem arzym dinlämekler. Kardeşim Merdan Sariýewiň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Balkan welaýatynda döwlet tarapyndan paýlanyp berilen mellik ýerlerinde täze owalaryň emele gelenligi, emma bu ýerlerde käbir sosial şertleriň şol sanda mektep, çağalar baglary, keselhanalaryň ýetmezçilik edýänligi habar berilýär. Özüni Tuwak beýbi diýip tanıştyran Balkanabatly ýaşaýjy täze owalaryň iň golaýyndaky mektebiň owadan 6-7 kilometr uzaklykda ýerleşýänligini aýdýar. Ol bu arada Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçysy Soltan Atçylowa gurrun berdi. Gelin bu söhbetdeşligi häzir bilelikde dinläliň. Balkanabat şäherini etekläp oturan owalaryň sosial meseleleriniň ýol, transport, suw, elektrik togy, gaz üpçünçiligi ýaly halkyň zeruriýetleriniň yaramazlygy, çağalar üçin mektepleriň ýoklagy barada aýtdyňyz. Şol owalar näme? Öz wastykly edilip alınan ýerlermi? Öz wastykly edilip gurulan jaýlarmy? Ýa döwlet tarapyndan paýlanyp berilen kanuny ýerlermi? Näme üçin ilak zeruriýetler bilen üpçün edilenok? Olar yer yurt beren hakim, yer yurt beren döwletim öýde berýär, yer yurdy. Odam şoň zähmetinem adamyny öldür çekmeli. Olar häzir galan farkar üstüne kvartran 2 milyon 3 milyon aýlanyp beren közenler. Olar garazy sümbülge 5 sanaty taşy birtip üzüni satýatda şoň rady häzir. Olar beren öldüri. Yer veren, yurt veren öldüri. Hökümet tarafından berilen, hemme yere kol çekilen. O zaman kalan onun devamet işlerini öldürür. Kuzguluk bop öldürür, kulluk etmeli. Şu yankı täze owalarda şäher merkezi bilen mektep ýok owalaryň aralary neçe kilometre? Ay wallahi ýöre, ýoňsuz bolmady. 6-7 kilometr badyr diýip şemet çörüle şonu aýdaýynda. Ýörep ýeterden uzakda şola. Şol mellik berilen owalar, şo täze mellikler mi? Hawa, täze mellikler.
täze mellek bilen täze asran ilergize asran mekteppa ol ýöne gaty uzakda öz işini ýok. Daşynna şäheriň o bir çetlerini şoňa gatnaýarlar takdir bilen. Her kim ene ata pulja çykaryp etip onu näçe söylenýän bilemem. O takdirlerde öz geregen alýandyr. Talkyn gatnaýarlar. Onu men parany biljekkä. Näçe ýyllarda berilen melleklerler şolu? Ay olur ýa 2-3 ýylda berilen mellekler. 3 ýyl, 4 ýyl, 5-6 ýyl bolan ýerlerde düzmergen ýani oňa 10 ýyl boldy. Arlan ondan näçe berilen. Arlan mene näme ol 13-nji mikroraýonda ol arat ýakyn, olar goly mektep ba. O 20-nji mektep ba, ol arlarlar goňşular. Olar mümkinçilikleri. Şu ütük dağdan düzmergenden kynçylyk var. Şu çağaçlyň ýaşaýyş kyn. Ýaş ýetginjekler da beçäreler. Kvartratdan biýdar bolyp, ýa bir ekran daşaly galdyryp, üstüne çatyp bolsa bolýar, üstüne suw geçmese bolýar diýip köseni oturan çağla, şolara bir döwlet bir kömek berse, ýatyn ýagdaýyn bilse, has amatly bolsak diýip pikir etýän. Ene şolaryň ana şol iş meselelerine ählik şu täze mellege göçüp baran adamlaryň iş ýagdaýlaryna ählik. Ay ol iş ýagdaýlary näme? Bir ýerden bir ýere gelýändir. Wagta ýokdur, şoda wagta gatnaýan nädir? Yok aslında şol owa içinde iş ýokmy? Olaban içinde iş ýok. Şu her kim öňkü işlerini işlep berler. Täze daň etegine, daň düýmüne otadan ýeten iş boljak. Onuň şolarym ulagsyz döwletler gatnanyp öz uruna gatnaýarlar. Hawa. Olar da şonu ýerde wagty olan minýän ýerler bar. Şoňa barýandyr. Şu tak aradan wagty gatnap meni beýdýändir diýip biljekkä. Ýokdur. Şu mellekler paýlanyp berilende şoňa öňünçe mektep ýanky çağalar bary, ýanky metpun hutdiýa, klub diýä, ýa bolmasa şoňalyk halkyň deruriýetleri üçin gerek bolan idara kärhanalar planlaşdyrylan dälmi? Ýok. Onu ýandat ýok. Diňe hojalyk. Kim ganymetçe ýaşaýan hojalyklara tikeltip öwräsine bardylar. Ene oňurmaýanda ýer ýurtlara ýöne laýlaşyp ýaty. Kömek ýok, gol kömek ýok. Beter hor. Şolara gaz elektrik togy çekilenmi? Gaz çekilen. Togum çekilen. Yer ýurt alany pullaryny töleşdirip döwletden gaz tog çekdirdiler. Öýler çekdirdilerim şol gazy togy döwlet öňürti çekip berdimi? Şonu öňçe göçüp barmak garaşy her kim ýygnap pul ýygnatylar. Hem döwlet tarapyndan arkaň ýaşajak diýip şona etdiler. Öz hasabyna diýip şeýdip etdiler. Halkyň öz hasabyna. Halkyň öz hasabyna. Gerçekten çıktığı ödlerinin. Balkan Avaz şäherinde agasu meselesi problema sagatlap berilýär agasu. Şu täze bolarda agasu meselesine nähili? Olara häzir suw çekilenek olara. Diňe guýy bilen ýaşamaly. Batyna guýdurmaly. Ona krene guýdurýarlar. Şonuň ýollary nähili? Şolary asfalt ýol çekildimi täze mellekleri? Ýok. Şu atga ütükdä diýip täze mellek ba. O dagy ýöne çakanak bilen çykanak. Ona Hasan boljak, Hasan görüljek. Ýok ony, ýok. Ona wapşa ýok. O benneden ökümüne kynçylyk bilen ýaşaýar. Dazlap duran ýurt. Habar Sima Sultanaçylowanyň Balkan Awatly Tuwak beýbi bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, efirde gowazgalýan meseleler barada öz pikirleriňizi ma'lum etmek we has köp maglumat almak isleseňiz, Azatlyk radiosynyň azathabar.com websaýtyna, Facebook, Wkontakte sosial ulanlarynda Azatlyk radio satly sahypalarymyza siýahat ediň. Azathabar.com websaýtymyza Türkmenistandan derbeden.net ýa-da garawum.info proxy saýtlar arkaly girip bolýar. Şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny jemleýär saýlary kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde hem dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.